Sonra illeşlemiz vilayetde geçiriljek buğday ekişine ak pata vermek üçin saýlanyp alynan ýere ak buğday tyramynyň Gaýwat Saýhan birleşiginiň çägindäki ekin meýdanyna bardylar. Hormat prezidentimizin taýsirlygyna laýyklykda deli tenali il tiýlegli ýaşurlar buğday ekişine dabaraly ýagdaýda bismillah edip ýaşy dogaý dilegler bilen bereketli ine topragy buğday dänilerini esepdiler. Bismillahirrahmanirrahim. Her bir dänen gün bolsun, kahraman Hazar kadam. Her bir dänen gün bolsun, arkadam kahraman Hazar. Her bir dänen gün bolsun, belermen gaýsy bawaday galar. Sonra bir yerde arkadaly gahryman terdarymyzyň buğday ekişine guramaçylykly geçilmek üçin alyp beren ýygyna ekijiler tirkelen howatly traktorlary köpçülikliň ekişe girdiler. Ekişe girşen traktorlaryň faýdaly sesleri bir ýerdäki bayramçylyk ruhyny hassa belende göterip ajaýyp zähmet mukamyna gurly. Ekin meýdanlaryna geçiljek güýlük buğday ekişinde vilayatyň Akal Owa Hyzmat Önümçilik birleşiginiň we etraplardaky owa hyzmat önümçilik kärhanalarynyň howatly traktorlarynyň hemde däne ekijileriniň ýyllar çötüp bökdünşet işlediler. Ekiş döwrüne her günki ekişiň agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda geçirilişine we kiline hemde ekiş döwrüne işledilýän tehnikalaryň bökdünşet işledilmegine olary ýürüt ödüredilen göçme awatlaş mehaniki toparlarynyň hyzmatlaram ýokarky derejesinde ýerigdeli guralar. Dawaranyň dowamyny otmazlar däne ekişinde işlediljek tehnikalar bilen tanışdylar. Buğday ekişinde onun soňraky ýydegiler döwrüne işlediljek has kämil tehnikalar gojaman köpötägi teklap oturan bereket meýdanynyň zynaty görki hemde bede bolly. Dawarada giň gowrunly sergem ýaýwananyrly. Vilayatyň dudarçylar topunyň usatlyk bilen ýerine ýetiren milli aýdym faýlary belenden tutulan hakyky zähmet toýunyň şowkun şatlygyny artdyrdy.